Gepleýär Aşgabat. Edebi gepleşigimize başlaýarys. Arap Gurbanowyň Azaşmak diýen radio oýnuny diňläň. Elime bir ýerden örän gyzykly kitap düşdi-de, uzyn gijeläp ondan aýrylyp bilmedim. Oňa şeýle bir gyzygypdym weli, wagtyň nähili geçip gidendiginem duýman galypdyryn. Be, biri gapyny kakýan ýaly-la. Baý-bow. Eýýäm sagat dörtden işläp ýörler. Bi bimahaljak gapyny kakýan kimkän? Goňşy! Goňşy, açsaňyzlaň! Goňşy, gapyny açsaňyzlaň basymrak! Bi, siz kim borsuňyz? Men goňşyňyz, açsaňyzlaň, goňşy! Baý, bu Gulmyrat aga. Gel, gel. Be, be. Wah, Gulmyrat aga. Bu sizmi, näme boldy? Näme habar? Egilikmi? Ýüzüňiz ak tamly. Wah, jaň et, inim, jaň et, aýal ýykylandyr. Aýal elden gitdi. Onda huşam ýok, beýlekem. Wah! O maňa garaşman, öz telefona topuldy. Ala şakyrt edip, Tiz kömege tel urjak boldy. Başarmady. Onsoň Tiz kömegi özüm jaň etdim. Gulmyrat aga ýene öýlerine tarap ylgap gitdi. Menem egnime penjegimi atdym-da, oň yzy bilen çykdym. Gulmyrat aga goňşymyzam bolsa, oň bilen dogrusy o diýen tanyşlygym ýokdy. Oň özi göräýmäge goýun ýaly ýuwaş, gepe-gürrüňe goşulmaýan adamdy. Meň bu ýere göçüp gelenime eýýäm bäş-alty aý geçenem bolsa, heniz biri-birimiziň öýümize baryp görmändik. Oň aýaly öýüň orta arasynda halyň üstünde diň galkan ýatyrdy. Men ony gören badyma tanadym. Gulmyrat agaň özi gelmese-de, Begsoltan eje bize kän gelip gidipdi. Oň boluşy, gylyk-häsiýeti, gepi-gürrüňi ony göremde mydama ejem pahyr ýadyma düşerdi. Begsoltan eje şeýle mähirli, şeýle salyhatly adamdy. Ony görüp, ýüregim sarsyp gitdi. Öz ejemem bir wagt aradan çykanda edil Begsoltan ejäň bolup ýatyşy ýaly öýümiziň orta arasynda süýnüp ýatyrdy. Wah, ýap-ýaňja-da gürleşip otyrdyk. Birdenkä ýüregim diýdi-de, gapdalyna gyşardy ýatyberdi. Begsoltan, Begsoltan, bu näme etdigiň boldy? Şeýdip gözüňi açman gidiberjekmi? Ýekeje gezek gözüňi aç-da, maňa seret. Onsoň ýene ýatyber. Meň saňa bir topar diýjek sözlem bardy ahyry, Begsoltan. Beýdip gitseň sen meni arman edersiň, Begsoltan. Gulmyrat aga özüni aşak goýberdi-de, Begsoltan enäň ýüzünden-gözünden sypalamaga durdy. Birdenem kiçijik çaga ýaly horkullap aglamaga başlady. Hany, tur hany, tur ýeriňden ýaşuly. Çykmadyk jandan umyt bar diýipdirler. Gulmyrat aga, oň demi bar ahyry. Häzir wraç geler, bar zat oňat bor. Mert bol, ýaşuly, mert bol. Sen erkek kişi ahyry. Hany özüňi horlama. Agyň adama zelilden başga haýry ýokdur. Ah, inim, sen... Maňa şeýle bir naýynjar seretdi weli, tas özümem aglapdym. Goňşulara habar bermäge çykjak bolup durkam, maşyn gelip gapyda saklandy. Wraçlar derrew Begsoltan ejäň ýüregini diňläp gördüler. Damarynyň urşuny barladylar. Şu aralykda goňşymyň ýüzüniň nähili bolanyny siz bir bilsediňiz. Ol hökman çaşyp ýykylar öýtdüm. Wraç ullan dem alyp, ýerinden turdy. Ýürek entek-ä urýa. Nähili? Gutularmy? Özüne gelermi? Siz kim? Siz syrkawyň nämesi? Men oň adamsy. Nähili ölmez gerek? Wraç birhili gaharly göründi. Gulmyrat agaň ýüzüne seretdi-de, näme üçindir ullan demini aldy. Wrajyň bolşy Gulmyrat agany gorkuzan bolara çemeli. O meni gujaklamak isledimi ýa-da ýykylmazlyk üçinmi bilmedim egnimden ýapyşdy. Men ony iki elim bilen sakladym. Ýoldaşlar, baryň siz otama geçiň. Siz bize päsgel berýäňiz. Gerek bolsa size özümiz habar bereris. Ana Gulmyrat aga, ýör hany. Ýör, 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 ýör. Goňşy ikimiz beýleki tama geçdik. Goňşym gözüni bir nokada dikip otyrdy. Oň bu bolup oturyşyny halamadym. Ony gepletmek isledim. Gaýgy etme, goňşy. Ýürek urýan bolsa barysy düzeler. O bolsa şo gözüni depesine dikip otyr. Ýekeje agyz dagy geplesin-le. Gözünem gyrpanokdy. Birdenem oň reňki has agardy. Kellesi saňňyldady. Tutma geçen-ä tutdy-ow. Ýaşuly! Oň gözi hanasyndan çykaýjak bolýardy. Titräp, saňňaty bolup ýerinden turdy. Tutmasam, duran ýerinden diň arkan jalkyldap gaýtjakdy. Ony usullyk bilen zordan krowatda ýatyrdym. Ol şo bir gözüni bir nokada dikip, sarsman ýatyrdy. Birdenem öl suw derledi. Şo derem ony özüne getirdi. Goňşy. Aý-bow, Gulmyrat aga, saňa näme bolaýdy? Sen aýalym diýýäň weli, tas özüň ölüpdiň-le. Ýaşuly Meň ýüzüme çiňerildi. Bu sapar maňa seredende reňki ýerindedi. Inim, jan inim, bu bela maňa baryp-ha uruşda ýolukdy. Meni iki metr ýeriň astyndan gazyp alypdyrlar. Adam ýetmese öljek däl eken. Öňe çozup barýarkak depämizden top inende, Ine şu gulagymyň şaňlap gidenini bilýän. Şo şaňňyldy gospituldan çykamda-da aýrylmandy. Wah, goňşy, meň munym aýby gadym kesel-le. Ozallar gaty ýygy zol-zol tutar durardy. Dynaýdymmykam diýsem, ynha, Begsoltanyň bolup ýatyşyny görüp, ýene gozgaýdy. Eteňe nälet menden eýýäm sowuldy-la. Begsoltan nähilikä? Şu petimize gar ýagdyraýmasa ýagşydyr. Wah, gyzym eşidäýse näderkä? Göni aglap öler. Ol atasyz ösdi ahyryn. Mendenem bir ata bolarmy? Belaň körügi mende. Bu zatlaryň baryna özüm günäkär. Şu geçen üç-dört ýyllykda dünýä täzeden inäýdimmikäm diýýädim. Ýeri, şo awulykdan içme nämäňe gerek diýsene. Häli ep-eslije içäýipdirin. Içseňem ýaňradýaň, eteňe nälet. Ýöne şol Begsoltan ölmäwersin goňşy jan. Ol öläýdigi menem uzak ýaşaman. Ol öläýse, ýüregimde ömürlik arman goýup gider. Hany ýör, göreli-le, dogtorlar näme em etdilerkä? Goňşy sen otur, entek ýagşy özüňe gel. Men derrewjik özüm görüp gelerin. Bar. Begsoltanyň ýatan tamyna girenimden, goňşym eýýäm ýanymdady. Begsoltan gözüni açan eken. Aglan bolara çemeli. Gözleriniň gyrasynda ýaş bardy. Begsoltan, gözüňi açdyňmy? Şeýt ahyry. Nähili-how, ýagşymy? Çykyň, çykyň. Häzir oň bile gürleşmek bolanok. Men size häli aýtdym ahyry. Gerek bolsa sizi özüm taparyn. Bu wagt oň ýanynda hiçiňiziň işiňiz ýok. Goňşy ýör hany, ýör. Ýör, otagyma geçeli, ýör. Biz ýene öňki otagymyza geçdik. Goňşymyň birneme keýpi kökelip, gözleri uçganaklap başlady. Goňşy jan, sag bolaýt. Dogan, sag bol, toýuňda gaýtsyn. Indi tüweleme, bar zat oňat. Begsoltan indi ölmez enşalla. Be, saňa-da azar boldy. Aý, zyýany ýok. Senem git-de, ukla, dynjyňy al. Daňam indi golaýlap ýören bolsa-da ahmal. Diýýäniň näme, Gulmyrat aga? Oňam bir azarlygy bormy? Sen meni gaýgy etme. Onsuzam entekler ýatma hyýalym ýokdy. Goňşym ynjalan ýaly boldy. Stula geçip, arkaýyn oturdy. Goňşy, gyzyň nirede? Hä? Dürli janmy? Hä. Hä, o bir wagt durmuşa çykdy. Olar demir ýoldan gaýrada ýaşaýarlar. Käte-käteler gelip-gidip dur. Aý, onsoňam çagaly-çugaly bolansoň, zol gatnap durmagam aňsat däl. Öz gyzyňmy? Näme? Öz gyzyňmy diýýän? Gulmyrat aga maňa şeýle bir çiňňerilip seretdi weli, tas gözleri içimden geçipdi. Göwnüme bolmasa, gözlerinde gan göründi. Gürrüňiň dagy nähili, goňşy? Dürli jan meň gyzym bolman eýsem kimiňki bolsun? Aý, näbileýin, goňşy, atasyz ösdi diýeniň üçin soraýdym-da. Goňşym şu ýerde iňkise gitdi. Ep-esli salym böwrüni diňläp oturdy. Ahyrynda kellesini ýaýkap, öz-özüne gürrüň berýän ýaly şeýle diýdi. Şeýlemi? Atasyz ösdi diýdimmi? Aý, biçeme däl diýsemem diýendirin. Ýöne Dürli janyň atasyz ösenligi-hä dogrudyr. Hawa inim. Adam başy daşdan gaty diýleni dogry eken. Adam bar zada çydajak eken. Men muň urşuna-da çydadym inim. Men uzak aýraçylygam çekip gördüm. Eýtdim, beýtdim, garaz, çydadym. Ýöne şu arak meselesine welin çydap bilmedim. Meň-ä bar günüm bulan şu arak boldy. Sen inim, ukyň tutmaýan bolsa, azajyk gulak as, baryna düşünersiň. Ýok, ukym tutanok, aýdyberiň Gulmyrat aga. Frontdan gaýdyp gelýäkäm, Änewden geçdim welin her minudym ýyla döndi. Änew bilen Aşgabat aralygynda ýüregim tarsyllap tas agzymdan çykypdy. Basymrak Aşgabat wokzalyna düşsem, maşgalamy görsem, armanym ýokdy. Wah, şolaň didaryna bir gözüm düşsedi diýýädim. Bu hut şeýle-de boldy. Men entäk dogan otludanam düşmändim. Men olaň sesini otlyň açyk penjiresinden eşitdim. Men olaň sesini eşidenime hasap edip otursam, 40 ýyldanam geçipdir. Ýöne welin, häzirem gulagymda ýaňlanyp dur. Kaka, kaka, kaka! Eje kakamy gördüm. Hana şo wagonyň äpeşgesinden gördüm. Tanadyňmy? Çynyňmy? Hut şoň özümi? Özi eje, özi. O kakam, kakam jan. Begsoltanyň merwert bolşuny görsediň, aklyň haýran galar. Aljyrap tas otlyň aşagyna düşüpdi. Otludan düşüp düşmäkäm, olar meň boýnuma bökdüler. Hem aglaýardylar, hem gülýärdiler. Nämedir, bir zat bir zatlar diýýärdiler. Sen gardaş Dürli janyň meni tanaşyn diýsene. Men fronta gidemde ol üç aýlyk çagajykdy. Dürlim! Dürli janym! Kaka jan. Wah, gyzym, sen meni nireden tanap ýörsüň? Tanaýdym-da, kaka jan. Kaka. Men fronta gidemde sen üç aýlyjak bäbejikdiň ahyry. Men öz kakamy tanaman kimi tanaýyn? Men seni suratyňdan tanadym. Wah, akylyňa däli, Begsoltan. Aman geldiňmi, Gulmyrat? Asyl ol, inim, meň frontdan iberen suratlarymy doga edinip, boýundan asyp ýören bolsa nätjek? Şondan soň iki ýa-da üç gün maşgalam bilen bagtyýar ýaşadym. Kolhoz guýrugy elek ýaly goýun berdi. Ony öldürip toý etdik. Öýümiz adamdan doldy. Içilip başlandy. Menem içdim. Onsoň aýalymyň, Begsoltanyňam saglygyna içip başladylar. Ine şol Begsoltanyň saglygyna içilme-de meň merkim berdi. Men dogan ýogsam içip ýören adamam däldim. Frontda howa juda sowuk bolanda arak berenlerinde-de içemokdym. Paýymy ýoldaşlarymyň birine berýädim. Içigar şol gün welin içipdirin. Begsoltanyň ady tutulandan bar ganym beýnime urdy. Sebäbi men ony biçak gowy görýärdim. Meň gözüme şondan özge aýallar ýöne bir sandy. Begsoltan weli ýeriň-gögüň ýaraşygydy. Men ondan aýra düşen günüm üç aýa-da çydamaryn öýdýärdim. Emma dört ýyla çydadym. Aýalyňy çakdan aşa oňat görseň bir ýandan gabanjaňlyk diýen belaňam tapyljak ekenligine indi-indiler düşünip galdym. Begsoltan maňa bir hatynda mekdepde mugallymçylyk edýän diýip ýazypdy. Mekdebiň direktoram toýumyzda otyrdy. Ine ýaňky direktor gapdalyndaky oturanyň gulagyna pyşyrdap, maňa bakan ýylgyraýmazmy? Edil şo wagtam gapydan eli çäýnekli Begsoltan girdi. Birden bir aýylganç pikir kelläme geldi-de, toýuma gelen direktor gözüme jellat bolup göründi. Sen ýigit, it ýylgyrşyny etme. Ne beýle keýpiň kök? Aýrylsana. Biz fronta gidemizde mugallym aýal-gyzlaň arasynda bir özüň tohumlyk galdyňmy? Näme, indem biziň üstümizden güljek bolýarmyň? Sen näme, il deňinde urşa gitmediň? Gorkduňmy? Bilýärmiň, frontda seň ýaly züwwetdinler nädýärdiler? Aýdysana, ine, şeýdip atyp goýberýärdiler. Şu gezek dulda asylgy duran goşama ýapyşanymy bilýän. Onsoň şo bela-beter tutup ugrady. Gulagym şaňlap zat eşitmedim. Gözüm zat görmedi. Şo gije adamlar dargaşansoň aýalyma beren hopbatymy diýsene. Wah, aýalym meň bolşuma geň galyp aglap otyrdy. Näme aglaýarsyň? Näme meň patama geldiňmi? Meň ölümimi dileýärmiň? Waý, saňa näme boldy? Seň bolşuň nähili, utan, haýa et. Il masgarasy-a bolduň. Seň ýaly urşa gidip gelenem görlüpdi ahyry. Gelen myhmana agzyňdan gelenini diýip oturmaga utanaňokmy? Ýeri, boldy, boldy. Ogurlyk eden utanmaz, üstüne gelen utanar etjek bolýaňmy? Utansaňyz siz utanmaly. Siz bolanda kim bolýa? Siz bolanda sen bolýasyň. Seň direktoryň bolýa. Sen dälräpsiň Gulmyrat. Meň telim ýyllap sen diýip ýoluňa gözüm dikip oturanymyň muzdy şümi? Şo wagt Begsoltan biçak owadandy. Meň gözüme welin ol Watan nönügi bolup göründi. Goşamy elime alaga-da oň döşünde goýdum. Begsoltanyň azaryna-da däldi. At! At öldür! Seň eliňden ölsem armanym ýokdur. Ol tüpeňli elimi sypalady. Gelip meni gujaklady. Men ölmäge taýyn. Ýöne beýle töhmetli sözleri diňläp, men hiç çydap bilmen. Ýeri şo wagt tüpeňiň gulagyny gysaýan bolsam, nähili bolardy? O wagt meniň üçin ýaragyň gulagyny gysmak suw çençe-de ýokdy. Oýnagymyz ýarag boldy ahyryn. Ynansaň dogan, o görgülä her gün diýen ýaly azar ýamanyny berdim. Her günem öler ýaly içýädim. Ýüregime her hili zatlar gelýädi. Şo direktorjygy baryp atyp goýbersem diýýädim. Bir gije Begsoltana agzymdan gelenini diýdim. Beýle bolaýar öýtmedim. Irden turup görsem, ne Begsoltan, ne-de gyzym bar. Ýerleri boş gugaryp durdy. Şondan soň ýeke ýaşap başladym. Dogrusy eden işime ökünýärdim. Emma erkeklik namysy olaň gözlegine çykmaga ýol bermeýärdi. Onsoň menem öýümize gulp urdum-da, ha gaýrak gum içine, garyndaşlaryň ýanyna gitdim. Olar biziň halymyza gynandylar. Men olaňam öwüdini alman, bir aýala öýlendim. Ýekeje aýam ýaşap bilmän aýrylyşdym. Asyl oňa emrinip bilmedim. Ähli bolşy, gürrüňi, gepi däl ýaly boldy durdy. Soň ýene-de bir aýal aldym. Soňkym-a aýal däl-de, duranja bir ot eken. Ýalyn eken. Göze ýarar ýaly goşun bolsa maşyna basyp turup ötäýdipdir. Ene dogan, sen soňundan Pirä öýlenäý. Emma başdaşyň ýaly boljak däl eken. Şu iki aralykda Begsoltanymy küýsedim welin, heý goýaý. Käte-käteler içime dowul düşüp, ýatyp-ýatyplar çabalanyberesim gelýärdi. Küýüm-pikirim Begsoltandady. Gijeler düýşüme girýärdi. Düýşümde ol mydama maňa seretmän, ýüzüni aşak salar oturardy. Ýüzi ak tamdy. Başynda mydama şo ýüň gara ýaglygy bardy. Özümem şo günler edil süňk bolup galypdym. Kesbi-kärim jaý salmak bolany üçin tomsuň yssysyna gara köýük bolupdym. Ertir otla münüp Begsoltanyň ýanyna gideýin diýip durkam, birden gazetde oň suratyny göräýdim. Oblast sowetine deputatlyga saýlanan eken. Begsoltanyň owadanlygyny ozalam-a bilýärdim, emma ol şeýleki owadandyr öýtmeýärdim. Gözüme hüýr-perilerdenem owadan göründi. Ýeri onsoň aýalyň yzyndan gitmediňmi? Gitmedim. Edil içim ýanaýdy. O näme üçin gitmediň? O näme üçin içiň ýandy? O wagtlar men bir gutaran adamdym ahyry. Begsoltanam bir uly deputat adam. O meni nätsin? Meni başyna ýapsynmy diýen karara geldim. Ol är küýsese ony almajak adam barmy? Men kim, o kim? Gury baranym galar. It masgarasy bolup yzyma gaýtmaly bolaryn öýdüpdim. Aý garaz nätjek. Şeýdip içimi tutup galybermeli boldum. Dünýäden örküm üzülen ýaly boldy. Bäh. Ýeri onsoň, soň näme boldy? Şeýdip kelebimiň ujuny ýitirip näderim bilmän ýörkäm, gyzym Dürlüjan geläýdi. Kaka. Hä? Näme tanamadyňmy? Näme maňa beýle çiňňerilýäň? Hä? Häý, kaka diýen diliňe döneýin oglum. Ejem seni tanamanmy? Tanadym oglum, tanadym. Ejem öz gyzyny tanamazam adam bolarmy? Sen meň eziz gyzym, Dürli janmy ahwetin? Hawa kaka, tanadym. Men şol Dürli. Hä, hany, Dürli jan, men seni ömrümde iki gezek tanamajak boldum. Birinji gezeg-ä gyzym, men seni uruşdan gaýdyp gelemde tanamajak boldum. Men frontdakam, gyzym, şeýle ulalandyr öýdüp kelläme-de gelmeýärdi. Ynha, indi ikinji gezek bolsa sen ulalyp adam bolup ýetişeniňden soň tanamajak boldum. Dürli jan, sen şeýle owadan, şeýle daýaw bolup ýetişensiň öýdüp kelläme oýuma-da gelenokdy. Seni görüp, men seni Begsoltansyň öýtdüm. Bir wagt Begsoltanam edil seň ýaly biçak owadandy, daýawdy. Sen meni bagyşla, gyzym. Geleniň gowy bolaýdy, ýogsam şu günler sizi göresim gelip içimi it ýyrtýardy. Hernä jan balam, bu özüňsiň-le, düýşüm-ä däldir-dä, hä? Ýok, kaka, özüm. Ýöne menem seni tanamajak boldum. Horlanypsyň. Garrapsyň, kaka jan. Goý, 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 aglama gyzym, aglama. Ýöne sen bizem horladyň, kaka jan. Goý, goý, goý. Aglama ahyry, aglama gyzym. Näme boldy aglar ýaly, näme habar? Näme, Begsoltandan, ejeňden näme habar? Gurgun, kaka jan, gurgun. Ýöne sen ony ýakdyň, kaka jan. Sen ony beýle ýakar ýaly. Sen onda näme günä tapdyň? Indem meni ýakýaň, kaka jan. Hä? Dur, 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 Dürli jan, dur. O näme diýdigiň? Men seni näme üçin ýakýan? Seň ejeň oňly zat bolýan bolsa, kakaň taşlap gitmezdi diýýäler. Ejemi ýakdyň. Indi men durmuş gurmakçy bolamda menem ýakýasyň. Men baryny bilmäge geldim. Men näme diýeýin? Heý, esassyz zat hakynda näme aýtmak bolar? Dilim gysga. Hawa dogan, şol dymdym oturdym. Gyzym belli jogap alyp bilmän gaýtdy. Men oň yzyndan ylgamakçy boldum. Emma şo bela tutdy-da, aýagym baglaýdy. Gulagym şaňlap gözüm zat görmän, çola tamda ýekeje özüm ýatypdyryn. Haý, gardaş, il näme diýse, şony diýsin. Azaşanyň yzyny tapmagy bardyr diýdim-de, gaýtdym yzyma. Il-günden üýşenip edil ýary gijeler ogry ýaly bukdaklap gapymyza bardym. Garaňky tamdan ses-üýn çykanokdy. Äpişgeden yşykladym. Zat görünmedi. Onsoň edil wagwasy bar ýaly ýuwaşja gapyny itdim. Açylmady. Gatyrak itdim. Açylmady. Soň ýuwaşlyk bilen äpişgäni kakdym. Ses çykmady. Nähili bolup bar güýjüm bilen kakanymy özümem duýman galdym. Kimsiň? Eý-ho, tanyş ses. Begsoltanymyň sesi. Men! Sen bolaňda kim bolýaň? Men Gulmyrat. Häziriň özünde turup, gapyny açar öýtdüm. Häziriň özünde gapyň gulpy şakyrdar öýdüp pikir etdim. Emma hiç hili ses, hiç hili şykyrdy gulagyma ilmedi. O menden belli-külli geçipdir. O meni tanany üçin açanok. Ýok, ýok, men muň anygyna ýetmän gidip bilmen. Begsoltan! Begsoltan! Waý, Gulmyrat ýaly-la. Ýalpa çyra ýandy. Derrew gapy açyldy. Men içerik girip bilmän, Begsoltanyň öňünde gazyk ýuwdan ýaly sömelip durdum. Ol garaňka bakyp durany üçin, şo düýşümde görnüşi ýaly, ýüzi ap-akdy, biçak owadandy. Olam sesini çykarman dur. Menem. Men Gulmyrat. Görýän. Sesiňi eşdemden tanadym. Bu ýerleri nädip tapdyň? Hany ol alan aýallaň? Men ýalňyşdym. Ýolumdan azaşdym. Indem yzyma gaýdyp geldim. Seňki dogry Begsoltan. Meň seň gapyňy açmaga ýüzüm ýokdur. Ýöne nätjek sensiz günümiň geçmejegini bilip geldim. Aýagyňa ýykylmaly bolsa, aýagyňa ýykylaýyn. Ýalbarýan, Begsoltan günämi geç. Bu meň senden iň soňky haýyşym. Iň soňky. Sen maňa rehim et. Eger rehim etmeseň, yzyma it salyp, öýüňden kowup goýber. Men şonda-da senden müňde bir razy bolaryn. Men dogan şo gezek Begsoltanyň berjek jogabyna kän garaşdym. Emma wagty bilen men ondan jogap alyp bilmedim. Begsoltan çyrany ýakyp töre geçdi-de, şo dymdy oturdy. Meň bolsa ýüregim çatlap agzymdan çykaýjak bolýardy. Oň ýa ýok ýa-da bar diýmegi meň geljekki ykbalym çözýärdi. O bolsa şony bilip, aňyp duran ýaly, şo dymyp ýüzüni aşak salyp otyrdy. Ahyrynda gürledi. Gulmyrat. Zyýanyň ýarsyndan gaýtmagam bir peýda diýipdirler. Aklyňa aýlanan bolsaň gowy zat. Hawa, hawa. Ýöne men seň günäňi geçip biljek däl. Sen bize köp sütemlik etdiň. Sen bizi taşlap gitdiň. Paltaň daşa degensoňam gaýdyp geldiň. Göwün synandan soň ony ýerine salaýmak kyn bolýar. Sen maňa düşünersiň öýtdüm. Günämi ötersiň öýtdüm. O-da dymdy, menem dymdym. Begsoltan dolanyp, ýüzüme-de seretmedi. Bir agyz zadam diýmedi. Ahyrym dünýäden örküm üzülen ýaly bolup ýerimden turdum. Ýuwaşlyk bilen gapydan çykdym. Ep-esli ýol geçdim. Kaka! Kaka! Dürli jan, bu senmi? Sen nireden çykdyň, gyzym? Men. Men öýde içki tamda uklap ýatyrdym. Ejemiň sesine oýandym. O maňa ýarym ýaş bolup seň gelip gideniňi aýtdy. Yzyndan ýet. Çaý-çörek bir iýsin diýdi. Gyzym şeýdip meni ýene-de yzyma dolady. Öz öýüme, öz çagalammyň ýanyna gorka-gorka, ýaýdana-ýaýdana bardym. Hernä ýüzüm almadylar. Ýene-de kabul etdiler. Beýle bagt kime ýetdirýä inim? Men olaň öňünde jenaýat etdim. Olar bolsa maňa öz törlerinden ýer berdiler. Dünýäň giňdigini her wagtam bilýädim. Ýöne welin şo giň dünýä meň üçin diňe şu gelip düşen öýümiň içinde jemlenen eken. Hawa, ömrümde köp-köp ýurt gezdim. Köp-köp dilde sözleşdim. Dag aşyp çöller sökdüm, deňiz-derýada ýüzdüm. Gözüm sansyz gözlere düşdi. Emma gözüm Begsoltan bilen Dürlüjanyň gözlerine dardy. Men şo günler bular bilen ýekeje günüň aýralygyna razy däldim. Ýöne alaç näme? O wagtlar gök Yrakda ýer gatydy. Üstümize ýag inipdi. Ýeňdik. Bagtym daş ýaryp ölmän galdym. Sag-aman maşgalama gowuşdym. Bagtyň çüwdümi? Hezil edinde maşgalaň bilen äbedeý jüýje bolup ýaşa-da ýör-dä. Wah, ony götermäge ýogyn injik gerek dämi? Suw görmän tamman çykardym. Hawa dogan, şo wagt öýmüze dolanyp baran minutlarym bary şowuna boldy. Begsoltan ýüzümi almady diýip begenjimden guş bolup uçaýjak boldum. Indem orta geçip aýagymy uzyn salyp derläp maşgalamyň arasynda çaý içmekçidim. Birden Begsoltan ýüzüni tama berdi-de, aglamaga başlady. Goý, goý Begsoltan, goý. Goý ahyry Begsoltan, geçeni geçdi. Bu ýerde seň çigit ýalyjagam günäň ýok. Men ýalňyşdym. Men Sen meň bilen deň bolma. Sen kabul etseň, men indi ömürlik geldim. Biz ikimizi indi ölümden başga hiç zat aýryp bilmez. Men seň süýtdenem akdygyňy bilýän ahyryn. Goý, goý hany, goý. Men näçe özelensemem, näçe ýalbarsamam Begsoltan diňer ýerde diňmedi. Kän aglady. Erbet bolar eken gardaş. Oň şo agasyna çydar ýaly däldi. Nätjek çydadym. Soň Dürlüjanam aglamaga durdy. Ýogsamam telim ýyllap içiňde saklap ýören derdiňi birden çykaraýmak aňsat zat däldi. Bir aý okdan soň köşeşdiler. Şonda men Begsoltany oňatja synlamaga mümkinçilik tapdym. Görgüli, gam-gussadan ýaňa bir gysym bolup galypdyr. Adamyň iki egni basyk bolsa, ini boýam kiçeläýjek eken. Göwnüme bolmasa, saçlarynyň agam köpeläýipdir. Garaz, şo gijäni ilk-ä aglaşyp, soňam gülüşip geçirdik. Olar başda aglaşanlarynda dogrusy men aglaman saklandym. Soň olar açylyşyp gürrüň bermäge başladylar. Hersi öz işinden, durmuşyndan joşup-joşup gürrüň berýärdiler. Olar neneň maňa joşup gürrüň bermesinler? Olaryň şu çaka çenli şeýle höwes bilen gürrüň berer ýaly ýakyn hossarlary ýokdy ahyry. Dürlüjan barha gyzygyp gürleýärdi. Bularyň şeýle sadalygyna, Edil kiçijik çagaňky ýaly açyk göwünliligine gözümi ýetirenimden soň birden bokurdagym doldy-da, ýagdaýymy duýdurmazlyk üçin daş çykdym. Daşarda agladym. Hawa dogan, hakyt agladym. Sen muny geň görme. Dünýäde ejize ganym bolmakdan beter namartlyk ýokdur. Men şo günden başlap, dünýä täzeden inendirin öýtdüm. Geýenim geýen ýaly, iýenim iýen ýaly boldy. Ynanar bolsaň, gardaş, şo bela-beter keselim ýekeje gezegem tutmady. Agzyma arak almadym. Ýatsamam, tursamam, şu günüme şükür etdim. Ne beýle ah çekdiň, goňşy? Wah, häli pälim azan ýaly. Içäýdim-dä. Hakyt arak içdiňmi? Wah, arak-la. Çagalyk dostuma duşdum-da, iç diýip duransoň, azajyk içäýdim-dä. Oňarmansyň. Hah, näsini aýdýaň, gardaş, näsini aýdýaň? Ýüzuram hiç zat etmez öýtdüm, goňşy jan. Içi gara galmyş ol ýöne bir arak däl eken, o diňe men däl, bütin öýümi zäherledi. Geldim, ýaňradym. Begsoltan görgüliň näler gynanýandygyny bilibem durun-la. Gaýtam beter ýaňradym. Ah, şol direktorjykmy? Bes zalym! Ine şu gyzgyn çäýnegi depäňden guýýan. Oňky oýun däldi. Çyndy. Tas elindäki gyzgyn çäýnegi depämden inderipdi. Bu oň ömründe ilkinji gezek meň kasdyma gol göterişidi. Görýän weli, seň henizem ýüregiňde çiglik bar-ow. Sen şo derektirli gürrüňiňi bes et indi. Äý. Sen ony tanaňok, zat edeňok. Seň nä hakyň bar oňa şyltak atmaga? Sen frontdan kelläňi zaýalap gelen bolsaň, ol frontdan ýüregini zaýalap geldi. Sen oňa şyltak atýan döwrüňde, ýüreginiň ýanyndan degen duşman okunyň derdinden agzyndan lokga-lokga gan gelýärdi. Sen däliräp içip ýörkäň, ol şol okundan jan beripdi. Ol baryp ýatan kommunistdi. Oň seň diýýän zatlaň kellesine-de gelenokdy. Ol öljegini bilse-de gijesini gündiz edip işleýärdi. Men oň ähli aýdanlaryna düşünýärdim. Men oň ähli aýdýan zatlaryna ynanýardym. Näme sebäpdendir-de edil dilime ysmaz inen ýaly şol dymdym oturdym. Wah, dogrymy aýtsam, inim, men Begsoltany biçak oňat görýärdim. Men ony aýdan-günden gabanýardym. Arak, gabanjaňlyk gör nämeler etdirenok. Ýeri men şo wagtlar bagyşla diýip aýagyna ýykylsam bolmaýamy? Şo wagt men oňa, Men saňa ynanýan, heýem meň saňa göwnümde çiglik bolarmy? Sen meň iň mähriban adamym diýip bagryma bassam bolmaýamy? Gaýtam men ondan ähli beren azaplarym üçin ötünç sorasam bolmaýamy? Aýagyna ýykylyp ýalbarsam, meň üçin kiçilik däldi ahyry. Bütin urşuň dowamynda elinde baryny edip işläni üçin, dürli jany at ornunda ekläp saklany üçin, maňa bolan çäksiz söýgüsi, çäksiz yhlasy üçin göwnümde çiglik galsynmy? Baryna men günäkär. Goňşy jan, men günäkär. Men içip gelip, göwnüne degmedik bolsam, ýüregim diýip ýykylmazdy. Goňşym çep eli bilen maňlaýyny tutup, kellesini aşak egdi. Ak giren saçy çyraň yşgyna kümüş ýaly lowurdady. Ýok, goňşy, bu ýerde Siziň hiçiňizem günäkär däl. Baryna uruş günäkär. Ýöne goňşy saňa içmek bolmaýan bolsa, içmeli däl ekeniň-dä. Wah. Onýança gapy açyldy. Wraç gapyny açyp durşuna gürledi. Biz ýene gelip ukol ederis. Ýöne weli entek ony şo ýatan ýerinden gozgamaň. Hoş, sag boluň. Duruň, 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 ýoldaş wraç. Nähili oňat bolarmy? Indi ol gutularmy? Gutular. Ýöne hiç haçan oň gaharyny getirmäň. Sag boluň. Bolýar, Sag boluň, doktor. Sag boluň. Biz onsoň Begsoltan ejäň ýanyna bardyk. Bizi görüp, Begsoltan eje çala ýylgyrdy. Oň çala ýylgyrmagyna goňşym kiçijik çaga ýaly begenip güldi. Begsoltan, sen meni ýaman gorkuzdyň. Şeýtde bir basymrak ýeriňden turaweri. Neneň, ýagşymyň? Oňat. Ýagşy. Ýagşy bolawoý. Hemmämiziň keýpimiz çagdy. Goňşymyň ýüzi açylyp, ýüregi aram tapdy. Ol birdenem tarsa ýerinden turdy-da, beýleki tama çykdy. Derrew bir eli konýak çüýşeli dolanyp geldi. Öňümde stakandyr ýer-çer ýaly zat goýdy. Oň bu bolşy göwnümden turmady. Beh, zannyýaman, ýenişjeg-ow. Begsoltan ýatan ýerinden çüýşä alarylyp seretdi. Goňşym ýanymda oturtdy-da, stakanlara konýak guýmaga başlady. Ýok, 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 guýma, goňşy, guýma, men içemok. Menem içemok, goňşy. Seni bilemok welin, inim, meň welin indi hiç haçan içmejegim hak. Men eneden bolup şeýle şatlanan, şeýle gorkan gezegim bolmandy. Sen iç, inim. Ýok, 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 goňşy, içemok. Gulmyrat aga çaga ýaly ýeňillik bilen ýerinden turdy-da, dulda asylgy duran daşy mahmal gaply dutaryny eline aldy. Gabyndan çykardy-da, uly guwanç bilen oň gapagyny, perdelerini sypalady. Onsoň maňa tarap garady-da, ýylgyryp, sag goluny çermedi. Diýe hiç aýtsa-da bolmady. Muny bir söý bilen bu ýerden başga ýere çykaryp bolmazmyka? Ýogsam aly şowhun edip, Begsoltan ejäň halys ýüregine düşer. Bu wagt oňa rahatlyk gerek. Diňe rahatlyk. Oň dutardan şirin owaz alşy, eliniň ýüwrükligi derrew meni özüne maýyl etdi. Ol ýekeje minudyň içinde dünýäni unutdy. heňini çalyp bolanda, maňlaýynda burçak-burçak der göründi. Hä, hawa gardaş. Niçe ýyllardyr ele dutar alynýan däldir. Hemme zada höwes gerek. Höwesiň bolmasa hiç zada eliň barmaz ekeni. Häzir weli birhili çalasym gelýä. Dutara men däl, kakam pahyr ökdedi. Oň dutardan alýan şirin owazyny hiç kim alyp bilmezdi. Men bu dutary baryp-ha uruşdan öň Sary ussa ýasadypdym. Edil gopuz ýaly bolmalydyr. Ýöne näme, çalyp ýörmeseň, ýadyňdanam çykyşaýýa-da. Dutaryňam öňküligi galmaýa. Sesi peselýä, perdeleri gowuşýa. Bir gezek Gulmyrat aga mazaly derledi. Oňa has golaý süýşenimi özümem duýmandyryn. Bu saz maňa şeýle bir täsir etdi weli, goňşym gözüme üýtgeşik adam bolup göründi. Oň elleri, bütin herekedi jadyly ýalydy. Bir seretsem, Begsoltan eje-de bärsini bakypdyr. Oň balkyldap duran gözlerine ýagty düşüp ýaldyraýardy. Gulmyrat aga aýtmyşlaýyn, dogrudanam, Begsoltan görmegeý ýalydy. Oň saçlary agaryp, ýaşy altmyşdan geçenem bolsa, henizem ýüzüniň togy aýrylmandy. Ol gözüni gyrpman, gara der bolup, saz çalyp oturan adamsyna seretýärdi. Men şu ýerde oň bu garaýşyndan bir topar many okadym. Göwnüme bolmasa, ol şeýle diýýärdi. Gulmyrat, senem şeýtde açyl. Men seň sazyň gurbany ahyry. Dünýäde maňa senden oňat, senden ýakyn adam ýok. Saňa duşan ilkinji günümden başlap, ömrümi, namysymy saňa bagyşladym. Sensiz geçen ömrüm ömür däl meň. Sensiz şatlyk şatlyk däl. Sen sähel ýüzüňi çytsaň, meň dünýäm daralýar. Seňem mensiz günüň geçmejegine aklym çatýardy. Her hili kynçylyklar ara düşse-de, seň ýene meň ýanyma dolanyp geljekdigiňi men bilýärdim. Uruş belasy gutaraly bäri, seň şeýle açylyp, şeýle şatlanan gezegiňi görmändim. Ýadyňa düşýämi? Sen meň golaýjygymda oturyp, saz çalyp bererdiň. Kakamam ejem pahyry alyp gaçanda, ejem oň sazyna aşyk bolup barypdyr diýip bälçirýärdiň. Sen her hili gürrüňler tapyp, meni şatlandyrardyň. Meni güldürerdiň. Biz gaýgy näme, hasrat näme bilmezdik. Biziň ähli öýkämiz diňe näzdi. Ikimizem tut ýaly sagatdyk, güýçlüdik. Men seň şol öňki Begsoltanyňdyryn. Başky söýgüme dynnym ýaljagam kir ýokduran däldir. Çal, ezizim, çal! Başym sazyňa gurban bolsun! Çal! Goňşym Begsoltanyň gözüni gyrpman, özüne seredip ýatanlygyndan bihabar barha gyzýardy. Oň ýagyrnysy derden ýaňa öl-myžžykdy. Göwnüme bolmasa, oň bütin gaýgy-hasraty, ähli derdi şo der bilen daşyna çogup çykyp barýan ýalydy. Birden goňşym çalmasyny goýdy-da. Begsoltana seretdi. Begsoltan sazyň owazyna meýmiräp, uka gidipdir. Ol düýşünde nämedir bir zada ýylgyrýardy. Goňşym oň üstüne egilip, oň dem alşyny diňledi. Uklapdyr. Goňşym ýeňiljek bir zat bilen Begsoltanyň üstüni ýapdy. Men turup, äpişgäň bir taýyny açdym. Daň mazaly agarypdyr. Günüň dogjak ýeri köz ýaly gyzaryp durdy. Tamyň içine daňyň ýagtysy bilen salkyn şemal urdy. Durmuşda özgerişiň şeýle çalt bolup geçýändigine geň galdym. Men häli öýümizden, iş stolunyň başyndan turup gaýdamda, ýüregim ýarylan ýaly bolup gaýdypdym. Häzir bolsa goňşym bilen gülüp, şatlykda hoşlaşdym. Öýe gelip, uzak wagtlap oturyp pikir etdim. Gulmyrat aga ýaly durmuşyň ajysynam, süýjüsinem başdan geçiren, otda ýanmaýan, suwda sönmeýän gahrymanlaryňam aragyň derdinden şeýle günlere düşendigine geň galyp, aňyrsyna çykyp bilmedim. Siz Arap Gurbanowyň Azaşmak diýen radio oýnuny diňlediňiz. Gatnaşdylar. Gülnabat Aşyrowa, artistler Gurbannazar Atakgaýew, Gurban Amangeldiýew, Juma Ýazmyradow, Ajap Aşyrowa. Radio oýnuň režissýory Gurban Amangeldiýew, teleoperatory Amangül Dokmedowa, redaktory Ýagmyr Welliýew. Edebi gepleşigimizi geçirip gutarýarys.